Bir, bir, bir kişiden bäş, bäş mantyk geldik. Hany? Ine, halypalar barada. Uje sen arkaýyn näme? Armanda gutly bolsun toýlaryňyz. Bagtyň aly bolsun. Gyz tarapmy? Biz oglan tarap. Oglan tarap, oglan tarap ertirdir. Oglan tarap ertirdir. Şu günden başlaýaly onda. Ýok, ýagşy, oglan tarap ertir. Onda Ota çakylyk ertirdir. Toý ertir däldir. Şeýlemka? Täze gelen gelne ýoldaşy näme etmäge ýol bermeli däl? Kän zat agam, haýsy birini aýtjak onuň? Kän zada ýol bermeli däl. Mysal üçin? Mysal üçin? Çotki. Uborka, näme? Hawa, indi o öýüň arassaçylygy, ondan soň nahar bişirmek. Äý, üçünjisinden soň öwrediberýäň. Eý, bolýa, tamam. Malades, hor bolmaýaň. Essalawmaleýkim eziz watandaşlar, mähriban ildeşler, toýumyzyň hormatly myhmanlary. Ine bu günem rysgally, döwletli Lebap topragynda häzir şatlyk bilen, şowhun bilen, owadan aýdym bilen ýaşlarymyzy toýumyzyň merkezinde garşy alýar. Ine-de eziz myhmanlar dabaramyzyň baş sebäpkärleri toýumyzyň merkezine garşy aldyk. Hoş gördük diýýäs. Eziz myhmanlar dabaramyzy dowam edýäs. Döwletiň arasynda Taňry ýalkasyn. Hawa Hajy ene. Başga bir bolsa Alladan doga diläp kabul etsin, mertebäň belent bolsun. Haýyrly işe sebäp bolýanyň üçin Allah iki dünýäňi rabat etsin. Taňry ýalkasyn. Gaýyn ene, gorksaň gorkmasaňam söz ýykylanak şolaň. Göni özi dagy bar-a gelniň üstünden däl-de, oglum diýip özi haýyşt etse nähili bolýaň? Nähili bolýaň? Göni özi, oglum, oglum şu araky diýenimize seredip beräý diýende başga zada seredesiň gelýän däldir, diňe şoň diýenine seredýänsiň. Gaýynene-de, Allajan şolaň öňünde utanmaly etmesin, dogry dälmi? Şolaň sözi ýykylmaly däl-de, aý, giýewiň elinden gelýän zat ýok diýdirmeli däl-de. Gelmeýänden boýun alybermeli. Mamaňlara baraňda öň iýip görmedik zadyňy iýdirýärler. Dogry dälmi? Alyp bilmeýän zadyňy alyp berýärler. Geýip bilmeýän zadyňy geýdirip goýberýär daýylaň. Ataňlara barýaň-a, eneňlere. Öň edilmän galan iş bar bolsa etdirýärler. Dogry dälmi? Dogry dälmi? Öňki egniňdäki bar eşigiňem kellä geýilýär-de işledip işledip dökülmän ýatyr. Hapa bar bolsa arabaly, ylga. Daýylaň gürleşeni ýegenjan eý tüweleme malades ýegen aýo ýegen zordaý agaňlara barýaňa munda bolup ýörşüni. Indi ýüz dollar biziň özümizde. Onda bir aýal dogan ikiňiz alybilýärdiňiz. Çynym bilen berjek bolduň hä. Öýe baryp öldüräýen ökünersiňiz. Şu ýoldaşyňam urşar seň bilen. Hawa, indi ýüz dollar biziň özümize galýar. Onda men indiki konkursda nesip bolsa ýadyma ýatlatsaňyz oýnaryn, ýatlatmasaňyzam hawa, meň çagalarym sizi ýatlar. Onda biz. Aýdymyň taňsyny edip berýärler. Indi şeýdäý, şeýdäý, şeýdip, şeýdip, ýekeje gezek şeýdäý-dä diýip, onam şeýt diýenok, şeýdäý-dä diýip haýyş edýär. Elleri ýokarda, elleri ýokarda, ondan soň gaýtala, Hemme zady bular ýekän-ýekän durup aýdyp durýarlar-da. Biz diňe şulaň aýdanyny etsegem boldy, täze bir ullakan tans bolup dur. Öňki aýdymçylar diňe aýdymyny aýdýar, sen özüň tans edip ýörsüň. E, indi öwredip durlar. Eller ýokarda, aýaklar çepe-saga. Sen tans edip dursuň-a, çepe-saga, hemme zady aýdýarlar. Gaýtala. Hawa, haçana çenli tans etmeli, daňdana çenli diýýär. Aýdyp durlar. Nähili ýeňillik, görýäňmi? Ondan adyny tutubam aýdýar, kä haýyş edýär, Hany tans et Gülälek diýýär, onda Gülälek atly özleri tansa çykýarlar. Meň liçno aýratyn adymy tutdy diýip. Muňa näme gerek başga? Dogry dälmi? Ýa-da sen hiç kime seretmän oturma, Seredäý bäri diýip, seredäý diýýär, ondan soň hany tansa çyk. Boldy-da, çapak çalalyň bagşymyz üçin. Ýüzüňe ýylgyryşyny geýde, Mende bagty ýok diýde. Öýden gelýärdi durun ýaly, Ýanyma gelse-de jyny begenýän ýaly, Eger-de bolsa diýseň erbet şul ýaly, Bizem egeje gezek şeýdäýse. Şu dünýäde iň gymmat zat bilýäňmi näme? Ideýa. Indi täze açylan Jadyly okara restorany bir ideýa bar. Muny wideonyň soňunda aýtjak. Tanyş boluň. Täze restoran, täze pikir hemem täzeçe baha goýluşy. Rabotaý. Giren ýeriňde şular ýaly barmen hemem owadan bar bar. Sana diýemok owadan. Ine, spirtnoý içgiler bar bar. Şeýle owadan zaly bar. Bärde görşüňiz ýaly ýary aňyrsynda-da ýene-de ýary bar. Kadrda iýip içmegi her kim başarmaýarmy? Bilýäňmi? Menem şu başarmaýanlaryň biri-dä. Hudaý ýoldan geldim. Ýöne şonda-da ýedi günüň ajy ýaly iýen zadyň janyňa derman ýaly gidýär-de. Beh. Aç wagtynda iýseň gün on ýyl zyňyp ýaş wagtyňa dolanjak. Iň gyzykly ýeri öňümizde. Arkaýyn iýýän. Näme üçin? Bir adamlyk däl, gelýär üç adam zakaz edýän. Muň sebäbi bar wideoň soňunda. Şu wagt alaýyn jigimjan. Abduşy ýoly. Ha biziň jadyly okar restoranymyz, biziň jadyly okaramyz bar. Ile ile geldi beret. Seret indi. Adamlar arkaýyn iýdiň içdiň ha. Şu içinde jadyly okarda zarik bar. Şuny getirip içine oklaýaň ha. Eger-de, eý, Hudaý bar. Gel görkez. Nesibe o. Şu taýda şot 270 manat bolsa, aýyrýaň 135 manadyna. Ine, her gelen müşderi şuny ýaly atýar, alty çykýarmy? 1000 manat boldumy? Aýyrýaň 500-600 manadyny. Indi ýene-de bar. Bolýar. 5 çykdy, 4 çykdy, 3 çykdy, onda doly tölemelimi? Onda ýygyny diňle. Ine şu taýda bir giden komplimentler bar. Restoranyň adyndan sowgat bar. Ýa bolmasa ýörite belli-belli brend dükanlar bar. Olardan 20, 30, 50 prosente çenli skidkalar size sowgat edilýär. Ana şoň üçin jadyly okara diýilýär. Eý, ynanaýda. 5 gezek döndüm, 3 gezek alyp çykdy, 6 düzülen öýdýän bul. Indi sorag. Häzir siz 100 adamlyk doglan gün etdiňiz şu taýda. Iýdiňiz, içdiňiz, dynç aldyňyz, lezzet aldyňyz, hemme zat gül ýaly. Iň soňunda gelýäň. Bir gezek ýa. Altyny çyksa näme edýäňmi? Ha? Doly maglumatlar bilen tanyşmak üçin Jadyly Okaraň akkauntyna giriň. Nesip etsin, indi täze ideýa. Gyzykly hem gowy iýip içýäň, hem gowy ýerde dynç alýaň, hemem gowy oýun oýnap öz göwnüňi göterýäň. Bolmalysam şo-da. Rabotaýym, Jadyly Okara. Şundan siz etdiňizmi? Hawa, hawa, şo biziňki şo. Muny? Ýok, ýok. Şu daşky diwaryň bezegi biziňki, bize degişli, Zok brendine degişli. Beh. Beh. Bir üýtgeşik zat eken o, ha? Kaçestvo Ýewropaňky bolsa-da, önüm türkmeniň öz telekeçileriňki. Maňa seret-ow. Jigim seret. Çörek çalyp iýäýesim gelip durmy? Maňa seret. Ine, ýandy mebellerine. Ine mebel. Telewizoryň arkasyna. Mysal üçin 10 manada düşýän bolsa telewizoryň arkasy mebelde. Şu maksimum 2 manada çykýandyr. 5 etse amatly diýmek. Telewizoryň arkasyna bar şony çokar tük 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 urup duran barmy? Ýoga. Şo men daşyna seretdim girdim. Mebel ýaly. Marmalinadan traveltadan arkaýyn şekil çykaryp şeýle trafaretni görýär şuny. Islän öz şekilleriňiz bar. Mysal üçin ine bular ýaly gül şekilinde i bularyň arkaýyn ýuwan bolýar. Özem agajyň ýüzüne-de, betonyň ýüzüne-de gerek diýseňiz demiriň ýüzüne-de şol bir hile, şol bir netijäni döredip bilýärler. Heh. Daşdyr öýtdüm-ä men muňa. Şunam özüňiz etdiňiz. Hawa, prosto tagtaň üstüne marmarin işlendi. Adamlar, Daş effekti. Zuk. Şu brend öz işinde ilkinji. Nesip bolsa ilkinjiler hatarynda peýdalansaňyz lezzetini köp wagt duýarsyňyz. Çünki ilkinjiler unudylmaýar. Rabotaýym. Zuk, nesip bolsa paýtagtymyzda ýene 5 günden açylyş dabarasy bolýar. Doly maglumatlary ýene bir gezek ýetirerin. Zok kompaniýasy size garaşýar. Zok diýmek näme? Teswirde belläň. Ilkinji 5 sany bilene 5 sany bizden sowgat. Rabotaýym.